Gepleyer Azatlyk Radiosu. Rusiýanyň Samara regionunda Türkmenistandan eksport edilen 18 tonnalyk pomidor ýok edildi diýip Rusiýanyň Rossельхознадзор döwlet edarasynyň ýerli bölümi habar berýär. 19-njy ýylda bu edaranyň Samara regiony boýunça bölüminiň web saytyna çap edilen maglumatda Türkmenistandan Russiýa awtomobil ýolu arkaly getirilen ady haritlarynda karantina fitosanitariýa barlyklarynyň geçirilmegi netijesinde çynlyky düzgün bozmalaryň üstü açyldy diýilýär. Ýük maşynynda zerur resmi namalary bolmadyk 18 tonna pomidor getirildi. Gödökçüler bu getirilen haritlarda Ýewraziýa Ykdysady Birleşiginiň gümrük territoriýalarynda karantina fitosanitariýa barlyklaryny berjay etmek baradaky 318 belgili düzgünnamanyň we halkara standartlarynyň 12 belgili fitosanitariýa çäresiniň talaplarynyň ýerine ýetirilmändigini anykladylar diýilip habarda aýdylýar. Maglumat üçin aýtsak, fitosanitariýa ösümlikler üçin ziýanly organizmleriň ýaýramagy we köpelmegi bilen bagly ýüze çykýan tövekkelçiliklerden gorunmaga gönüktirilen ilmi esasly çäreleriň tejribede ulanylmagydyr. Rossельхознадзор döwlet edarasynyň Samara regiony boýunça bölüminiň geçiren barlyklarynyň netijesinde haridyň fitosanitariýa şahadatnamasynyň hakyky däldigi anyklandy. Şeýle-de Rossельхознадзор döwlet edarasynyň resmileri tarapyndan Türkmenistandan getirilen 18 tonnalyk pomidoryň Russiýa goý berilmegi gadagan edildi. Haritlaryň eýesi bu önümleri ýygyna alyp gidesi gelmedi. Ol bu haridy ýok etmek kararyna geldi. Haridyň eýesiniň we Rossельхознадзор döwlet edarasynyň Samara regiony boýunça resmileriniň gatnaşmagynda bu harit Vadina Sewitinäki ziwilhanada ýok edildi diýilip habarda bellenilýär. Azatlyk radiosynyň bu barada Türkmenistanyň Owa Hojalyk we Daşky Gurşawy goramak ministrliginden telefon arkaly habarlaşyp kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Belläp geçsek, bu soňky 2 hepde çemesi wagtyň dowamında Türkmenistanyň Russiýa eksport eden pomidorynyň karantina değişli edilip oňa garşy gadanynyň girdilmegi bilen bagly ýüze çykan ikinji habardyr. Türkmen media terişdeleri ýurtda öndürilen gökbakça önümleri baradaky habarlary ýygyderli halk köpçüligine ýetirse-de, Russiýa eksport edilen türkmen pomidorlarynda ziýanly mör möjekleriň tapylandygy barada habar bermeýär.